23-24 noyabr günleri Mara şäheriniň ençeme döwlet dukanyna çörek satylmady. Şäheriň 14 belgili döwlet dukanyna çörek propiska görä satyldy. Dowam edýän azyk krizisiniň fonuny Aşgabatyň bir döwlet dukanyna ösümlik ýagynyň ýanyna tuğ goşulyp satyldy. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçylary habar berýärler. Marly habarçynyň sözlerine görä ençeme adam duşenbe we sişenbe günleri şäheriň döwlet dukanlaryna aýlanyp çörek gözledi. Ýöne olaryň gözlegi netije bermedi. Dünem şunem hiç saat berilmedi. Bir ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň maglumatlaryna görä çörek hyrydarlarynyň warat düşmeleň çörek gözläp bir näçe döwlet dukanyna aýlanandan soň şäheriň Mawtumuly köçesiniň uguryna ýerleşýän 11 belgili döwlet dukanyna bardy. Ýöne ol ýerdenem çörek satyn alyp bilmediler. Soňra olar Atabaýew köçesiniň uguryna ýerleşýän 14 belgili döwlet dukanyna bardylar. 14-nji dukanyna her maşgala birden çörek satýarlar, emma propiska seredip berýärler diýip bir ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň maglumatlaryna görä çöregiň nobatyna 3 polisiýa işgäri gödäwçilik etdi. Kim şu dukana değişildäl bolsa biderek nobata durmasyn, çörek berilmez diýip polisiýa işgäri çörek nobatyna ýygnananlary ýüzlendi. Yerli ýaşaýjylaryň tasdiklamagyna görä nobata adamlar çöregiň propiska görä satylmagyna nägililik bildirdi. Türkmenistan raýatlar uň ýa-da beýlek paýoklaryny almak üçin propiska esasyna döwlet dukanlaryna ýazylýarlar. Hem de diňe ýazgyda duran döwlet dukanlaryndan paýoklaryny alyp bilýärler. Döwlet dukanlaryna satyjylar şol dukana değişli köp ýaşaýjyny ýüzlerinden tanaýar. Ýöne adamlar ýanlary bilen pasport getirmeli ýa-da öý müdürliginden spravka görkezmeli. Özüniň hakykatdanam şol ýeriň ýaşaýjysydygyny tasdiklamaly diýip bir ýaşaýjy aýtdy we bu talaba gödäwçilik işlerini polisiýa işgärleriniň hem gatnaşýandygyny aýtdy. Döwlet dukanlaryna her gün bolmasa-da günaşa çörek satylýardy diýip bir ýaşaýjy soňky 2 gün bäri Marynyň köp döwlet dukanyna çöregiň satylmaýandygyny gaýtalady. Habarçynyň maglumatlaryna görä adamlar ýer sagat 5-den başlap döwlet dukanlarynyň öňüne çöregi nobat belleýärler. Türkmenistanyň hökümet resmiýleri Mara şäheriniň döwlet dukanlaryna dowam edýän çörek gytçylygy barada Galbertede tutuş ýurtdaky azyk krizisi barada resmi beýanat bilen çykyş etmeýärler. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy paýtagtyň teke bazaryna käbir meýweleriň bahalary barada maglumat uratdy. Onuň maglumatlaryna görä käbir meýweleriň 1 kilogramynyň bahasy şeýle: alma 25 manat, kiwi 30 manat, mandarin 25-30 manat, nar 30 manat. Şeýle-de Aşgabatly habarçy bu meýweleriň Türkiýeden import edilen haritlardygyny belledi. Aşgabatyň käbir döwlet dukanlaryna habarçynyň sözlerine görä haritlaryň gapdaly bilen başga haritlary satmak tejribesi saklanyp galýar. Şu gün dukanyna ösümlik ýagynyň gapdaly bilen tuğ goşup satdylar diýip bir ýerli ýaşaýjy aýtdy. Mundan ozal Azatlyk radiosy döwlet dukanlaryna ýymy tönümleriniň gapdaly bilen prezident portretiniň üzümüň şireli suwlaryň we beýlekleriň goşulyp satylýanlygy barada habar berdi. Azatlyk radiosy Marynyň döwlet dukanlaryna dowam edýän çörek gytçylygy barada Türkmenistanyň Sowda we Daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginden kommentariýa alyp bilmedi.